Olanlar, bu abzor men näl başlajagymy bilmedim. Sebäbi men size öň palta kemeri abzor etip berdim. Ýöne ol 2,5-lyk SCD. Bu bolsa 3,5-lyk XL. Kıskaç aýdanda ýerde ýörýän samolyot bu olanlar. Seredin. Hemmeňize salam. Bugün abzorda Camry'ň 50-nji kuzufy. Biziň dilimizde bu maşyn palta kemeri. Yani videonun başında da aytdym oglanlar size. Öň palta kemerini biz abzor etdik. Ýöne ol SC 2,5-lykdy. Ýöne K1'iňiz SC'ni oňdan görýäňiz öňkü bamperini şu ýerde suratyny goýan men size SC bilen XL'ň bamperiniň tapawdyny. Biraz ütgendir. Ýöne bu has kymmadyrak we has gol komplektasiýa XL. Basym biz köýtöndaga gidip keleýin. Bu videony siz köýtöndagdan öňürtip görürsiňiz. Biraz gejada galyk, akşama da galyk ýöne. Bolluğuna göre maksimum size görkezýän maşyny. Seredin. Biz gidip geler köýtöndaga nisip bolsa, ondan soň şu komplektasiýalar bardy. Aýratyn video çykar. 50 näme, 50 plus näme, XL näme, SC näme. Opşy hemmesi bardy, aýratyn bir video çekeriz. Bu maşynymyz biziň 2013-nji ýylynky. Camry'ň 50-nji kuzufy ikide. Bu maşyn bilen biziň Amerikanka. Ýöne bilen Russiýada çykarlar ammadyr. Bulan ýyly 2011-den başlap 2014-e çenli gidýändir. Mundan soňky Aziýada Camry ile Gylç Camry ile bizde şu ýerde suratyny goýjak. Oňa abzor badyr. 15, 16, 17, uja 18-e çenli eýlek gelenler. Ýöne şu ýerde aýtmaly zatda Russiýada bular 18-nji ýyla çenli çykanlar. Russiýadaky tapawdy bilen 1000 tapawdy bardy, aýratyn video çeker. Bizde oňa Ýewropeka diýerler. Ýöne Rossiýski zborka. Şoňalak käbir ýa-da ol has gowy ehle beýle diýip-de. Inanaýyn. Üç köşük zady ýok. Bir gözü bir bildirip duran zady ýytky farasy. Näme üçin muňa palta kemeri diýilýär häzir görkezýän sizde ýytky faradan Russiýa öndürýän kemerisi bilenem bilen tapawdy öňkü ýytky faralar bir daşyndan gowuja bildirýär. We olar uja palta diýip bilen ýok dedi. Näme üçin bilýäňizmi? Göräňizmi? Palta meň diýär. Bula paltaň demir ýeri, bu da sapy. Şu sebäpden muňa biz palta kemeri diýär. Russiýada bolsa tokgodur. Ona berde Ýewropeka diýerler, daşyn bir oňjuk-bujuk bezen op Ýewropeka diýip 20-25 000 dolar diýip berenler ama. O baha diýen maşyn derler. Bu liçne men öz pikirim. Belki siz o maşynyň aşygysyňyz, alyp bilersiňiz elbetde. Dut kamera 10-13 000 dolar berýänim bar. Bu maşynyň daş widne gaty köp bolan harlýar. Asobyn arkadan odan, menem arkadan odan öyle. Näkileksiz. Baha beriň hökma suratda. Palta Camry'ň fanatlary sizden aýratyn like, kommentariýa. We ýene aýtmazat. Olanlar like, kommentari men sizden pastyany soraýan her videoda. Ýöne podpiska soramok. Köpüňiz podpisasiýa etmän görýäňiz. Gün basyň şey diýip tırk gedin. Podpisasiýa edin. Reski 100 000 eteliň, bu ýyl 100 000 eteliň. Bir gowja bolat konkurs edeliň. Bilen GLX, ýagny GLX diýär biz. Ýöne GLX-am diýile GLX-am tapawjak kim näkilikde. Oňar komplektasiýa tamadyr. Mene da biziň XL. Mundan başga SC-si bar. SC-niň lükslusy bar, lüksuzy bardyr. Ondan soň 50 var. 50 uja mata salon prostoy gelýär. Iň prostoy. Onan bir abzor eder, sonra nisbat elimize düşdi. Berde serdin. Şurimen zavodskoy gelmeliler. Häzir belki K1-ne gelýän bolwan biler da ýön asnavny GLX komplektasiýada şurimen gelýär. Palta Camry'da zavodskoy XL'de gelýän şurimen gelenok mu has ýokdy, has gol düşünýänler bar bolsa ýazyn kommentariýada men gelenok diýip bilen, soň goýlu diýip bilen. Imna bu maşyn barda bir aýdyp geçeýdik hagysyz. Radnoy ak deýimsiz gaty gowy maşyn tanış olanyň bir aldy da şondan resk abzor alym bunu gaty gowy zat diýip bahasyny amaýtjak. Şu maşyny otladyk, jygyrlaýa bolmasa da jygyrlap dur. Ne? Iň gowran funksiyam XL'de serdin olany. Afgonda açyk seredin maşyn gelenne şuňa ýanyp dur. Häzir käwat bu slipo zonada bolar maşyn. Şonu sen göreňok, haberde bolsa ýanyp durýar. Gaty gowy, iň bir gowran funksiyonlaryň biri maşynda. Ondan soň elbetde start stop. Start stop gaty gowran men bilýäňiz da berdi XL'de start stop gelýänler.
Bu da var ingo funksiyon bir şu maşinle bağlan. Hemme maşin start stop olsun. Yok ma suratda 50'lerim start stop olma şoňalak bir bağ çıkarsalar da yıl geçtikten benzin motorları, aerotorlara edil şoňalak infrastruktur komplektasiýasy şoňa start stop bolmaly. Şu Afganda çıkar şoňa standart girseler gatgy bolar. Ýöne onu girseler muja maşinin bahas galýada. Ýöne şonu galdyrman şol funksiýonlar girseler gatgy bolar. Elbetde multirul olanlar, mebel salon. Maşina edil salon gatyjan sastaniyada. Rabe 150.000 mil sonam sorayanlar gatken yok bana ayt geçen ýadmy şu türka. Podograf sideniýe ba. Salonyň ýagdaýyna serdim olanlar sideniýalaryň. Görýärmi? 10 ýyl bolan maşin, torpedalar, awat hiç ýyl çydygy zady ýok. Opşam palta kemring salony men owadan görýän. Sizem ýazyn kommentariýada halaýaňyz, halaňyz okmy? Käbiriňiz şu maşyny gatwurýaňyz. Edil öküz kelle galaňdy, hawa bu gatrak. Ýöne ile kameralar serdiňde, bak bu normal, men oňal bir gat hasaplamak, ona karollar men gat hasaplaýar. Ýöne men oden gat hasaplamak. Sen ýazyn kommentariýada. Ýene bir zat ýazmyşdy şu wagt. Men Lexus'um alyp gelinipdi. Başda şuňal palta kamera gelipdi. Onuň Lexus'tan palta geçýän bir kilik. Ýöne ol 57 da bir kilik gaty plasmasiýaly goýup duranar. Şonu wada, şo ýazmyşdy. 13 ýylyň gurun edýän 13 ýyl mundan. Men ýanky Lexus'um ýangy gelipdi, ýöne o täzejeýli de salondan öyle belki şondan olandyr. Mara gidipdik attan adetmeni. Şonu o wagt men dostum aldy da o maşyny. Başga bir dostum paltal gelipdi. O da ýöne täzedi. Şonu geçipdim mümkin elýär bir kil plasmas bolup dur Lexus olsa bir kil. Koz ýumşaçyk bir kil. Ana şol galy. Bu Lexus bilen Toyota'ň tapawdy barada. O barda da bir aýratyn wiza biz çekmeli sebäbi kan adam soraýar. Näme üçin şeýle, näme üçin Lexus alsan gowmy ýa Camry alsan gowmy diýip soraýanlar bar adam. Elbetde Lexus bir Toyota'ň öz wady ýöne premium düşünme biraz gammadrak modeli. Lexus mu da mı bolýar Toyota'dan. Bu wapşe da palta Camry obzor diýildi. XL'en ýene gowaran dadım elbetde klimat kontroli bolanlar. Hemme zat özi kontrol edýär, mesele ýok bu ýagdaýlarna. Inseriň olanlar bu ul monitor dikitdendir. Bulan kiç monitor elýär amma Chiptronic korobka 6 skordur bular. 6 skor Chiptronic ekonom rejim elbetde bar. Isyklar üçin. Atak 3 armyk motor köpüğüňiz kän ýakka diýäňiz, kaprizm diýäňiz, ýöne şol diýen adamlara şu videoň başyny goýun, seredin şunu. Ana şu 3 armyň kaprizm diýenleri, ýanky köp ýakka diýenleri hemme zadyny ýapýar. Yerde samolyotda bu palta kemring gowda adam kuzo ýeňil çaltbada Lexus'tan ýeňil gopýar bu. Ýöne edil Lexus'un ýol tutuculugy has gowda, ol agyrrak, ýumşak, bu gatrakdan ýanky ýeňil düşüneňizmi? Ýöne razgon bu has çaltalýandyr. Lexus primärne 7,5-8 sekundda ýüze çykýan bolsa, bu 6,5 sekundda ýüze çykýandyr. Öňkü sideniýalaryň ýagdaýyna seredin oglanlar. Arassa salon gat arassa saklanıpdyr bu maşina. Elbetde lupa. Soňkajygym men patpişiklim kalanok men garankada obzor etsem. Dogry düşünüň. Maşin giçirak geldi. Onuň obzorsyz goýmaýyn ýa näseli. Reska obzorlarym çeken sebäp köýtonada taýinlap ber. Gatyp barkan boş wagtym ýok. Ertesi nesip bolsa maşin madarda gider. Bugun 6-njy ýyl videony çekip oturýarys. Allah ýolarsyň. Ha. İlk sideniýasynyň serdin oglanlar. Udobny, giň, söz ýok. Bäde şuňa açyk podushkajuk, udobny. Bulan ýa-da nasihatka ýokdur, soň goýdurýandyr. Bäde kondisioner ýa peç näme işledesiň ese bäriňe müfle gowda da ýene bu XL'lerde bar. Eýle komplektasiýada gelen ok. Motor şu wagt işläp durýardyňyz eşitjänsiňiz sesini, hiç lişni ses ýok. Ýadyňyzda şem geçen kedek men palta kamera obzor edem da aýdypdym. Alsaň ýöne 3 army almaly. Realna. Käbiriňiz ýaňy ýene şu motory deyip geçeliňiz. Kaprizni ýagy deyip bilýär, ol bul eýle beýle diýenler bar da. Olarda ýene şu videoň başyny orkadym. Şu ýerde ýörýän samolyot diýilýär, 3 army motor ana şol. Şonsyny görýän. Imni şoň görüşi üçin ýanky kaprizni çekip bolýar da şu maşyn. Men özüm 3 army sürüp gördüm. Edil pakaşda hiç problem eden ok ýagy diýen ok. Benzin ýakka köprek hawa. 2 armykdan känrak ýakka ýöne. Yeni yankı videon başını koyuyorsun böyle ya da şu yerde düşünüyorum. Son düşünülecek falan. Sizinle yazın.
Siz üçün 2,5 motor mu 3,5 mı? İmnu şu temada kän duranmyň sebebi arada bir tanış oglanamyň biri palta kemri istedi. Gatgo palta kemri näme pul bolsa berjek diýip. Pul mesele yok, opsiyon pul ba almana maşyny. Menem 3,5-lyk palta hödürledimi? Yok, 3,5 merke 2,5 bolsun. Şu maşynyň bahasyna berjek pulunu 2,5 bermäge taýyn şol. Ýöne 2,5 bolsun. Näme üçin diýende? Ay kaprizn ola, ay olliýalar, bulliýalar. Anaň oglanlar, adamlar kän zat diýär. Lüboy maşyny olaýsyn tapar 2,5 3,5 paket. Ertesi günüm döwülüp bile, ertesi gün stuwam berip bile şo motor. Ol bir demir, düşünýäňmi? Demire şoň üçin başda alýaňa täzece paket maşynalaryňda garansiýa berilýär. Şu döwülmez diýip. Döwülen ýagdaýynda sana çalyşyp berýärler ýa täzesini berýärler. Bilýäňler? Tehnika da o. Adamyň kakby jany lüboy wagt adet bilýärler. Edil soňňalygym bu da demir. Lüboy wagt döwülüp bile şoňa taýyn bolun. Ýadyňyzdan çykarmaň. Indi 3,5 motor 270 atın gücü nollan 100'e 6,5 sekund ulanır. Häzir onu barlak görür, häzir sürür maşyny. Uja garanky düşdi düşünýän size. Garankyda abzor etsem, halaňyk onu bilýär. Häzir içinden bir gurlaşır, ondan soň aňaryk sürür, lastikçykan ýanyna barar, şo taýda da jemler süýjany. Sürüp görelim, gatymy ýumşakmy göreli. Mena kakby öň sürüp gördüm, men size gorkadaýyn we ýörüşini gorkadaýyn size. 3,5 kaprizny 2,5 alan gowy diýenler. 2,5 motor hiç wagt şu keypi berip bilmez. Oğlanlar, indi biz häzir wideoň soňuny şäher içinde jemlärs. Biz häzir bir sürüp görelim onu. Şähere çenli primerna 2 kilometr, 2 kilometr süreýin. Gowdady. Ýol boş. Ana 3,5-nyň hediladi. Hiç 2,5 bermeýär şuny. Beýdiýsem häzir 2,5 motor döwýändir etmäň o. Mena lüg ýapaýyn. Balla inne gowy lüg ýapdym. Beýdiýsem men 2,5 motor döwýänler prosto ne düşünürjek bolýanlar. Komfort üçin, ýanka udawolstw üçin durmuşda damy tölemeliler. Komfort üçin durmuşda damy tölemelilik barada da bir aýratyn wideolar, ol bir psixologik wideolar. Men hiç yerde tapmadım o content, o videonu. İngiliz dilinde tapmadım, ors dilinde. Yani hiç yok. Belki ol Xitayça, Türkçe bağ olsa bağ var biler yani. Men tapmadım. Karoç aýratyn videolar netip bolsa siz üçin. Indi palta kemri vardı. Yol tutuculuğu elbetde ulanlar maşynyň. Gatam diýäňi de edil mene gaty bir gaty diýip biljek. Bu maşyny elbetde edil 9 kelle bilen deňeşdireňde gatyrak bolup biler. Onun 18 Camry, 17 Aziada var. Ana olar bilen şolurda şunun yumşaklygy, gatylygy. 3,5 motorum şu 3,5-lyň baram şolurda atlaýy ütgen, daha ýok bir ütkeşik. Maşynyň widi owadan ona bilýäňiz. Asobynna ýanky yaprak disk oýlara, essenki. Ana on men has owadan ören diskany. Ýöne her bir zadyň öz zawat goý bolsa gowda, ana XL diskasy ütgerýändir. Essenki wapşa yaprak ýalany on men has owadan gören. Size komentariyada yazın. Haysa odan siz üçün paltada. Ve yazın komentariyada kim nähil maşyna alasy gelýär şu wagt. Gaty gyzyklyma, kim nähil maşyna arzu edip ber, ya da kimde uje nähil maşyn ba. Yazın ve öz maşynyňyzdan da bolnamy. Näçe wagtda näme ulanyp berseňiz, opşam şu zatlarda yazın komentariyada gaty gyzykly bolar okamak. Men oturup bu komentary okajak. Biz şu şähere var ýasaýny. Edil şu adam maşyny elbetde ele. Bilemek. Bu maşynyň bahasy barada. Şu at merf owadan çykyp barýar. Maşynyň bahasy gaty gyzyklydyr size. 13.500 dolar ulanlar. Gymmatmy? Gymmat. Arzan däl. Oňa söz ýok. Ýöne maşyny gaty gowda şu anda sürüp barýar. Hiç ses ýok. Vanus seseden ok. Motorda lişne ses ýok. Karobkada gow çalşýar, mezat gülýärlik maşyna. Hiç problem ýok. Airbag çykmadyk, degim ýok. Kraska tam radnoy. Degämi 13 degen okma gymmat dälmi? Ýazyn komentariyada. Arada ýazyňyzşam garany 12 bir zada satypdyk. Gara 3 kol bazarda gördüm. Ondan soň onu alyp bara 14.500 dolara satdylar adamlar.
Bu da näme diýsene, palta kemering fanatlar üçin ol şopul bermän taýynly adamlar. Her kimin öz bir gowaran zady bolar. Häzir käbirini aýdarsyňyz $13.000 bersem men 18 kemri prastoyun alyp bilýän, tap bilýän zat diýip. 13 edir 10 tapmasaňyz 13 ýarmy da 14 ýakynlasaňyz tap bolýar da o mesele ýok, tap bilýäňiz ýöne hersiň öz bir fanat bolýar da, lübitel bolýar da bilýäňiz da. Häzir men köne model BMW-lary alamak hiç çileğdeydi. Näme üçin? Satmak problema. Ýöne şona alýanlar bar da, ona men bir dostum var. Diňe şoňa kareka diýdi, köne model BMW-lar. Diňe şol alýa insanlarda näme diýär? Täzeljek wagt, ýarty wagtda satyp goýarýar. Diňe BMW sürýär, ýöne ýarty wagtda satýar her gedem. Aradaly $7.000 alýa, $3.500 satýar. Ben oňa bu pul gidiret men okşandan aslan diňe Toyota Lexus işleýär. Canım şu an basasın melya olun var ha. Orada basmayın. Уже ulu yola çıktık olun. Ne? Rumeniyattan çıkıptır oğlanlar. Ulu yola çık gelen yazmıştı. Ulu yola çıksam palpon da kaymalı. Faralar ago, çırlar yaman goýan ýanyken. Ýene bir zat maşin reska billar seyredilip çyktyrylyp berýänni. Käbir palta minýän ala takyrdylar bärde oňa zat ýok. Gowlady. Esin tanýan dip öýänler no. Tanaýyn, tanamaýyn. Maşin näle bolýar gon ýagdaýyna aýdandyr. Karom yollu. Alıp maşinler şeydi kendirak sürüyün mü? Canlı. Lastik çıkamam doğru verdi. Maşin can. Verdim. Dayanacak gol. Dayanacak gol durma araşayıp çık. Bagaj ýatdan çykyp durar olanlar. Karoçe, bu da edil Lexus kâly. Pult ýanynda bolsa, açýar da. Bagajlygy seredin. 3 goýunam tygyar o bäri o ýaman ola bagaj. Paltaň şunu tagy. Seredin olanlar daş şuýda gowy maşin, mesele ýok. Edil paltan halayanlar, siz üçün bakasından aýtdym. Görün kime gyzykly bolsa, kim almak istese aşakda nomerler arkaýyn habarlaşyp bilýäňiz. Maşin bardy näme aýtyp bermedik bolsam, näme minusy var, näme şaltdy bolýar. Olanlar ýazyn kommentariýada kim näme bilýär, görüşdirelim. Bize öwrenýär her abzorda. Zaşitni plyonka çyksat goýupdyrlar gowdady, seredin. Reska bilýär ýaly maşyny näle seredip görünýär. Daşyndan hem öýdüňiz görýänsiňiz şu wagt. Nähiller. Hada oýnam gördüňiz. Hiç ses ýok diýişdi. Ana şuňa abzor olanlar. Göwnüňizde ýaranlar diýip pikir edýän paltan fanatlar agatyken abzorlar ýene ýygyna dowam geler arkaýyn olup bazar ýyllar geler opşa maşin kontent hiç ýagdaýda goýulan prosta ýanky köýtöndagy etdik TikTok daşowda etdik TikTok ýarmy üçin indi köýtöndagy edýäs opşa bir açyk ötüşlük bir açyk ütköşüklatlar edýänler atak maşin kontent iň esasat maşindan başga gyzyklanýan zat ýok meni bilýäňiz. Şoň üçin maşin kontent hiç goýulýanlar. Arkaýyn olun dalşa videolar dowam eder. Şoň üçin like, kommentariýa, podpiska ýokman suratda. Kim şuňa çyk palta arzu etip beren bolsa, palta kemeri ýa başga maşin arzu etip beren bolsa, her videoňyzda öz isleýän maşinyňyzy almak nesip etsin. Iň esasy adam janyňyz sag bolsun, galyň zat dolar oglanlar. Diňe